Bir sorag iki daşary ýurtdan boldy. Oglanjyk gije ýatjak bolanda diýýär aşagyn köpçeniň aşagynda pyçak goýulýan şekilli, çörek goýulýan şekilli, sogan goýulýan şekilli. Nämeden? Şu oglan gije basyrganýar, çygyrýar, aglaýar. Hal hata şonda bir dogry ýatybilenok. Şo şerigat boýunça dogrymy? Şerigat boýunça bu zatlar dogry däl. Şerigat boýunça bu zatlar dogry däl. Şerigat boýunça bir etmeli işler bar. Awwala şol oglanjygyň başyna şoparyn bela gelipdir, şu öýden bir aýyrmaly zatlar bar. Ondan soňram etmeli zatlar bar. Aýyrda aýyrmaly zatlary aýyrman etmeli zatlary etseň, saňa peýda bermeýär. Eý şu tamam men sowuklasam. Syrkawlasam, hi? Men dükdere gitsem, porum-porum derman aňry-bäri berse, ýöne men özüm ýene sowuk howaň öňünde oturyp-da barahym, haý dermany içsem, şo derman maňa peýda berermi? Derman peýda bermeýär. Men sowuklapdyryn. Men gyzgynjak ýerde oturmaly-da. Dawa-derman peýdalanyşyň ýalak, şo dawa-dermanyň tersine bolýan zatlar bar, şolardan gewräni çekmeli, ýogsam dawa-derman peýda bermeýär. Ine, lekem haýsy, weli ulakan-da bolsak şeýle. Şo kän adamy garabasalak biz basýar diýýär-de. Jynla şola, garabasalyk diýen jyn. Adama gelip ezýet berýär dagyla. Oňam şo tada öýde alaja, gözbaş, ýylanbaş, dadyran, ekiz, janly zadyň ekizi ki sylag bolýar. Patuda bar, halla bar, bulaň günäsi ýok. Bilýäňmi? Harlanýar-da bular. Bular harlanýar. Gurjak iki oglanjyklar oýnaýan bolsa, aýby ýok. Guma gurjaga depede awdallap-awdallap goýan bolsaň, şu zatly öýden çykarylmaly, ki şo zatly sebäp bolýar öýe jyn gelmekligine. Rahmat perişdäň çykmaklygyna sebäp bol. Gir, çykmaklygyna sebäp bolýar, jynlaň zatlaň öýe girmekligine sebäp bolýar. Ene-ataň äkisini gysdyryp goýan bolsaň, kakaň äkisini, ýa görseň ýalandan pygambaryň äkisini çekipdirler. Şol öýde gysdyryp goýan bolsaň, öýe rahmat perişde girmeýär, ýerine jynlar girýär, onsoň sen gara basalyk honşany başyňa gelýär-de. Öňçä şu çykarmaly zatlary çykarmaly. Albom dagy ol ýaşlykda bilmän äki çekdirip goýupdyr-da, şola haram zat gardaş. Şu albomjyk bilen marahy äkber gömüp gaýtmaly şolary. Dogry däl hiç haýsy. Bir şynasnama, pasport, kimlik, güzernama bir zatlar döwlet seni barahym zor astyna salyp seni äki çekmeli etýär. Şolara ejaza bar çekmeklige, öýünde saklamaklyga. Awwal şolary öýden çykarmaly. Onsoň ikilenjiden gije ýatjak bolaňda Aýatul Kürsini okysaň. Gije ýatjak bolaňda. 30 tarap Subhanallah, 30 tarap Elhamdülillah, 34 tarap Allahu Ekber diýseň. Ýa ýatmakaň Kulhuwallany okaýaň, Falagy okaýaň, Nas okaýaň. Çüfleýäň eliňe, eliň ýetýän mygdarynça eliňi çekýärsiň. Şuly edilse şoň bereketine bu zat aýrylar gider. Eger ýene-de bar hem ezýetiň aýrylmasa, okymaly doga bar. Namazdan soň sygynmaly özüne Hudaý Tagala. Bu has bolmasa bar ahim öýde Sure Bakarany aýtdyryp goýmaly. Iki para ýarym da bar okymak kyn. Ine kim şu wagt okyp berýänler bar-da mobaýldan üstünden. Hasa şol arap Arap, hatda Arabystanyň bar ymamlarynyň okyşy bolsun. Olar has Mekgäň mahowlynda has bir ymam bilen okaýarlar-da. Oňam şol öýde aýtdyryp goýsaň. Käde öýüň depesinden ses gelýändir. Jyk-jyk edip gürr-gürr bolýandyr, bilýäň. Şuň hemme jyllaň gürrüňi. Bir wagt bir şaýda öý salmak ýaşaýarmyşdyk, bir zat etýärmişik, edet berýär şu günki gün, edet berjek bolýar-da. Şonda şol Sure-i Bakarany öýde aýdyryp goýsaň, ýa haýsy bagyň aşagynda görseň manahy şeýle bir zatlar, ýa haýsy bir öýde şu edip berýän bolsa Sure-i Bakarany şol aýtdyryp goýsaň, Pygamberimiň aýdany hak, ol öýde diýen jyn diýen zat durmaz taýda. Onsoň şu taýdan haýsy bir oglanjyk şyparym bolýan bolsa ol pyçak-ow, sogan-ow bu zatlardan peýda ýok. Doga aljak-da bolsaň bir şerigata amal etýän ahun bolsaň doga alarsyň, bokurdagyny dak diýse bokurdagyny dakarsyň, ýöne alaja nahy bilen dakmarsyň. Ýa ak bilen dakarsyň, ýa gara bilen dakarsyň. Şon şu alajaň özi şu şeýtanlaň, şeýtanperestleň döreden zady. Muň aňyrsynda näme bar? Bir şeýtanlyk ugur bar, bilýäňmi? Oň şo şo suratyny inşallah dakmaly hem dakanyň, oň hem bir irady ýok, inşallah şeýtsek, şo suratynda inşallah açykçylyk bolar inşallah. Ýene bir.